Indi bolsa hormat prezidentimizin gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Orada bayramyny bellemek hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwrüni, mehriban halkymyzyň bütünligini, agdy berligini we jewsligini hasan berkitmek. Köp asarlyk däpdi suwlarymyzy aýygly çemileşmek. Ruhy baýlyklarymyzy gorap saklamak maksady bilen şeýlede Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. 1. Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Orada bayramyny 2022-nji ýylyň 2-nji maýyna bellemeli. 2. Şu fermanyň ýerine ýetirilmegini eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli edarlar, kärhanlar we guramalar üpçün etmeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Jenaýatçylykly ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyny, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegini we köpçülikden garaş ýaragynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň gelip çykýan güdepleri üstünlükli durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Maliýe we Ykdysadiýet ministrliginiň ýanynaky maliýe gödäwçiligi ukullygy hakyndaky düzgünnama tasdiklandy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzyň owa hujulyk puwdugyny amala aşyrlaýan özgertmeleri dowam etdirmek, öňürleýän owa hujulyk önümleriniň möçberlerini hasam artdyrmak hemde şalynyň ýokary hasylyny öňürmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti Türkmenistany 2022-nji ýylda şaly öňürmek hakyndaky karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda owa hujulyk we daşky urşawy goramak ministrligine, Daşowut we Lewa pulatlarynyň häkimliklerine, Daşowut welaýatynyň Saparmyra Türkmenbaş etrafynda hemde Lewa pulatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Sayet, Halaç, Hojammat, Kerki, döwletli we köýtüni atraplaryna, önümçilik we ekin dolanşygyny agrasiýa teknikanyň talaplaryna laýyklykda ilim esasda ýola goýmak bilen şalynyň ýokary hasylynyň öňürilmegini üpçün etmek taşdyryldy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüni garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň muzey işini hasam kämilleşdirmek. Muzeylerin işiniň ösürilmegini gollamak maksady bilen şeýlede medeniýet hakyndaky we muzeyler we muzey iş hakyndaky Türkmenistanyň kanunlaryna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda muzeylere milli hukuk derejesini bermegiň tertibi we şertler tasdiklandy. İşin aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny we Türkmenistany ygtyýarlandyrmak işini goramagy kämilleşdirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran 1771-nji kararyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ulo ekspedisiýa işini ygtyýarlandyrmak hakyndaky düzgünnama tasdiklandy. Ministrler kabinetiniň ýanynaky ulo we kommunikasiýalar agentligini Adalet ministri bilen bilelikde karardan gelip çykan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri, mıray möhletli taýýarlamak hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetine bermek tapşyryldy.